Salam aleyküm eje, gowy ýadyňyz. Otsun genjemi? Aa, öýdemi kaňyz? Ha, haçan alyp gelersiňiz? Bolnisada? Oý, şeýlemi? Bolýa, bolýa. Em bolsun haçan alyp bolup boşaldyňyz? Ha, bol, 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 bagyşlaň. Em bolsun. Bol. Sen yolumuz ak yolu inanan gelsin sonbahar yağmur Alo, salam aleyküm. Otluň, Sanjar onakda ha? Aa, öýde mi agam siz? Bah. Haçan bolýaňyz onsoň? Boldy Myrat aga, bir gaýrat ede bor agam. Başga ne nesip edenden Büzmegiň Gresden dogry dälmi? 19-njy jaý diýdi, şu wagt geldik gel. Maksatjan. Ýöne Maksatjanam bar. Allajan hemmämiz şu wagt. Podýezdini ýazdyr, dabara etažyny, kwartirasyny ýazman. Ýazmandyr-da. Janyň sag bolsun Maksatjan. Ömrüň bolsun, öňüme düşüp geldi. Hawa. Ne nesip bolsa. Mekanam ukypdan gelýär, o toýdan gelýärse. Mekan janam bu gün toý bar eken. Şu gün mekansyz geçirýäs. Indi ýuwaşjadan kakýa oglanlarymyz sorajak bolýas häzir. Oglanlar. Nesip eder. Waleýkim esselam Myrat aga gowumy? Näçinji etaž? Näçinji etaž siziňki? Ha ikinji etaž aýt näçinji boldy? Ha? Ene geldi. Bir bir uç aýdymdan başlaýar. Bir benç aýdymdan. Myrat aga. Näçinji kwartira? Kwartira nom. Altymy? Batı batı geç geç geç. Altymy? Myhman. Assalamu aleyküm. Ogulluna hiç kimin başyna iş düşmesin Iş düşäýse başyna çyn dostlary gaçmasyn Boý ýaşasyn çyn dostluk onsuz ömür geçmesin Dost nähili dostlugyn işiň düşse bilersin Çyn dostlar kyn günde dost Ýykylan çagyňda dost Hassa wagtyň halyndan habar alsa şonda dost Dostum köp diýip öwünme Synag kändir öňüňde Hak dost galar ýanyňda bir kösenen Ýazanda bir adam teswir ýazýar-a, ine bizi diňle, diňle indi bizi ýazýan kän, ýöne şu okanymdan şu ýürekden çykýarmy? Bolsun. Zaman sana da Allah Hany jigim, Näme? Sen-ä bar-a, aý goýaly. Seni goýmaly bor. Sen ýa simpatiçnyý türkmen ýigidinden goýmasak bolmaz-a. Gel. Gel agam. Hany, jigimiz göreli, jigimiz. Göreli, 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 göreli. Gelýär. Ony görmesek bolmaz. Barçam gel. Salam. Salam aleykümler. Çernowka etmeli ýaşa bar ýa-da. Tüweleme. Ogluň hä? Allah sen. Aý, tüweleme. Berekella. Sag bolsun. Ey, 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 sportsmen. Maňa ahrana bolar. Maňa Tüweleme näme urdan? Malades. Allah Jana, jana, jana. Ok sana dene. Jana, jana, jana. Oýaraýdyk da muny gije, ha? Näçe ýaşynda sen? Bäşinji klas? Bilen duran ýeriňde bir gol jaý. Şatlan sen bu gün açylan. Degen ýaşasyn. Olardan hasaplara bereket däldir. Amal O diýip bular ýa bilen bolsa diken diken Musulman dogandan batyr bar ha. Görýän görýän ha. Görýän daýzalar arada. Ey düýnjükden ey düýnjük gördüm aý seni. O daýza öýüne bardyň ha. Gelen. Öýüne bardyň ha. Şonda gujaklap men saňa bereýin diýdiň ha. Bilýän. Her bir zat Allaň elindedir. Allah'a şükür elhamdülillah. Nesip bolar diňe jigimize saglyk diläli. Allah razy bolsun. Hiç zat bilip bolmaz Allaň elinde. Çok bolýar, hiç tutulma. Aýtmany çok bollukda. Allah razy bolsun. Görmegin bizden. Şu gün agam gelen bolsaň, men öýdedim. Näme üçin? Juma namazy güni men galýan. Onuň bilen edil şu taýda Gref bazarda oturýan özüm. Agam ýürekden ýazypdyr. Şu ýürekden ýazan zat ýüregime girdi. Doganymyz Allajan Allajan Batyr Jyhmyradow Allajan Hudaýjan sogabyny ýazan edýän kömegiň üçin şu ak ýüregimden diýen ynanaý şu geldi diýip diýemok ýa sen nimäňe Familiýamy men şeýdip otyr. Batyr Muhammet. Ak ýürekden diýip diýen. Men öýüme geldi diýip diýemok. Gowy görýän. Gowy görýän. Alhamdulillah gowy görýänlere seni ýa. Näme üçin? Haýsy aýdymdan gowy görýäň? Dogan dogan diýip bar aýdym bar, biram eje. Eje diýip aýdym bar. Ana şony gowy görýän. Näme üçin? Gowy aýdym. Sen üçin saňa degişli bir aýdym aýdyp berjek. Allah razy bolsun. Enem atam meniň käbämdir. Dost doganym howandardyr. Ejem kakam meniň käbämdir. Dost doganym howandardyr. Perzent adama dogamdyr, Allajan, sen zürýada zar etmewür. Perzent adama dogamdyr, Allajan, bäbejige zar etmewür. Açyk gözüm Kör etme. Dönüm musulman dogan. Şu edýän sogabyň bar-a, her kim bir öz elinden gelen sogabyny edýär, näme edýär? Şol şu egnimizde perişde bar-da musulman dogan ýazylyp durýar-da şu zatlar. Hawa. Aňyrda ýa-da şu çagajygy eliňe aldyň-a. Olam o dünýede sen ak bolup Syrat köprüsini geçirjek şu çaga-da düşünmese-de, uje kalbyna bagryna basdy-da, hawa, bagryna basdy-da, ondan Şonda aňyrda diýýär bar, şolaryň kömege çekip sylap her bir garyba baryp gulluk edýäň-ä, şu daýzalara baryp göwnüne nime edýäň, ejelere şolar ýaly mätäç o Mara gitdiň bilýäňmi? Ejesi, ejesini gürleşdirdiň. Hemmesini görýän eken görýän. Hawa, onu kafeň nimesinden bardyň bir aýal dogany ýörite nime etdiň. Arkasyndan Mara geldi, stylowoý tarapy. Sen bilýän ekeniň diýdi. Özem Mara, özem adamlar serediň, özem Şu Eger edýäň- gelip bilmeseňiz diýe, hökman näl diýe, onda-da Şeýdip janyňyz hawa, sag şeýdip, bolsun hawa, diýe. şeýdip. Hawa, edil bir e, hawa ýöriteler hökman gelmeli diýlen zat ýok. Şonda-da janyňyz sag bolsun diýip, serediň näl musulman adam Alhamdulillah. düşünýän. Allah jan Hemmämiz janyň sag musulman. bolsun. Hawa, Hemmämiz sag musulman. bolsun. Doganjygym, seňem Ýok, Allahdan diňe- hemmämiziň ýüregimize kalbymyza iman goýsun. Diňe bu dünýämizde ahyret dünýämiz gowy bolsun şu Batyr jan. Aý, Hem sag Allahjan, ol. Hudaýjan. Amin. Jennetde bile bolmak Allahdan hemmämize Allahjan Hudaý. Bas gel aý, Jennetde adamlar bolup, jennetde bile duşmak, Allah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nuruny öpüp didarlaşmak hemme musulman ummatyma, şu musulman doganlaryma da Hudaýjan Allahjan amin etsin. Juma gününe Allahjan amal kitabyny sagynymyzdan gowşursyn. Mizan terimizden gurlanda da sogap tapymyzy görkezsin. Amin. Allahjan bilip we bilmän eden günämizi Allah bagyşlasyn. Biz ýene sen deň bolmaz, biz kän günäkär. Minnetdar. Baýram ýekeje ýene bir aýdymjyk goýar. Türkmen ýigidi. Hany. Alhamdulillah. Goç ýigit, synaglardan geç ýigit, Bagtyň bolsun alaýym, diliňden dür seç ýigit, Synaglardan geç ýigit, goç ýigit diýýän, şular ýaly goç ýigit kän bolsun aramyzda. Aýal ogan aýdym aýdyp bereýin doganjygym üçin. Wagt tapmadyk bolup ýörüs, Gapyňyň esetmene, Naçar dogan gerek dostlar, Bir öleňde ses etmäne. Men-ä ýetişip bilemok, Belki sen ýygrak gelersiň. Myrat jana bir zat bolaýsa, Ilki sen ylgap gelersiň. Naçar dogan, mährem dogan, Sözüň jana melhem dogan. Aýal dogan, eziz dogan, hemmelerden eziz dogan. Sag şol batyr. Allah razy bolsun. Allah razy bolsun. Ömrüň bolsun. Duaňy ýazylsyn Allahdan. Bagşy bimaza aýdanam bolsa. Ýok, begendiňmi? Hiç. Allahjan Hudaýjan titreýär indi. Hudaý şu titrese indi ha. Şu begendiň-de Allah şu 12-de birde gelen bol, 2-de gelen bol. Ýöne dogryňy aýtsaň, hä, men näme üçin liboý demek. Kim geläýsin musulman gapy açyk. Liboý. Allah şul oglany imini şul oglan biram saňa, biram beýleki ýene bir oglana zat. Şol toý çykdy-da. Allahjan hemmäňize musulman ummatyna hormat goýýan. Men esasy şul oglana hormat Aden goý näme üçin? Ha? Ha, ýok, gidecek öz işleriňiz bar, baryp adamyň göwnüni galdyrýaňyz, sogap iş edýäňiz, ha. Şu edýän sogabyňyzam o dünýede hemme zat ýazylyp oturjak. Hemmämiz Allahjan. Ha, Muhammed Allahjan ýaňam diýdim musulman ol. Köp köp Allah razy bolsun, sogabyňy ýazdym. Jennetde Allahjan, Hudaýjan Hemme musulman ummatyna bile bolup Allah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem janyň ümmet bolmak nesip eylesin. Amin. Allahym Rabbim. Amin. Ýola barýar. Bir doga et ber, ýol doga et bersene. Allahjan Hudaýjan hemme musulman ummatyň Allahjan janyny sag bolsun, ene atalarymyzyň Allah şu dünýä indiren. Allahjan bilip we bilmän eden günämi Allahym bagyşlap, hassalama merizimize şypa berip, Allah juma gününiň hormatyna okalan dogalarym Allah kabul bilip we bilmän eden günälerimi Allahym bagyşlap, bu dünýämize ahyret dünýämiziň aladasyny ahyret iman gazanyp iman baýlygy bilen gitmek hemme külli musulman ene tarapyna çagalarymyz bagşalan bize-de nesip eýlesin Allajan Hudaýjan hassalymyza şypa berip jennetde Allajan Hudaýjan Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem nuruny görüp didarlaşyp jennetde bile bolmak Allajan batyr musulman doganymyz Şeýh Muhammede bu musulman doganymyza Allajan Garagöz musulman dogan Hudaja Allah nesip şu barýan musulman doganyma Allah işlerini arzuwlaryny etdirip ýollaryny ak ýolasyn. Görmeli günü beladan beterden howp hatarlar apatdan Allah gorasyn Dawut pygamberjan ýollaryny ak etsin. Allahym rahmet. Amin. Allah razy bolsun Batyrjan. Malades, tüweleme, tüweleme, berekella. Melegimize edem Allajan şypa bersin, saglyk bersin. Bolýarmy? Ömrüň bolsun. Sogabymyza ýazylsyn. Allajan. Ýene bir göwni tapdyk, ýene bir adam. Hakykan begendik. Özüm giç geldik. Şonda da ýüzüm çytman garşyny almyşyn. Allah razy bolsun. Allah razy bolsun. Ýeri geler sag bol. Sag bol. Amin inşallah. Sag bol amca. Dilegde bol. Dilegde bol. Dilegde bol ha. Sag bol. Ömrüň bolsun. Sag bol, minnetdar bol. Ne barçam gördüňmi? Allajan begendim, özüm begenip gitdim. Men ondan iki esse beter begendim. Udaşly boldy ha. Hatta saat näçe saat indi indi saat 11:57. Ana. 11:57. 11:57. On kort gelýär. Bäherdenden toýdan gelýär. Ýoly irkilipdir, uklapdyr na gowy, ýada bar özümem. Birden tuzurdy-da, eý baçam geldik diýýär menem. Eý diýip içimden bar Allah bagyşlasyn. Eý hökman ýöräýerlaý diýjegim bolumda. Birden bile bu asenila diýýärler orsça. Birden bir zat içimden oýandy. Ýok, aý sag bol Allah, ýör ýatanymyzda duraly. Ömrüň bolsun baçam. Adamlar. Sowagyň aýrylsyn. Allajan hökman ýazmaly, biz bilen bolmaly. Bize like, repost dogry aýdýar Batyr. Gerek däl, gerek däl. Ýüregiňizdäki sözler dilegiňiz dogry. Like üçin, repost üçin, prosmotr üçin edilýän näler bu zatlar. Bize garaşyň. Diňe adamyň göwnüni tapmak, begendirmek, alkyş almak diňe. Gije gündiz lýuboý ýerden çykyp edýän äýä bolup diýär. Häzir onuň birden baraýadyrsyň. Zaza bolsun. Bolsun. Näme indiki poýehali? Poýehali. Poýehali.